Assalamualaikum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Türkmen Portal web saytımızın hormatly tomuşçylary. Ediyet adamlar ine görüşüňiz bilşiňiz ýaly bugun gününe biz ýurdumyzyň ähli ýaşlary, döredijlik intelligensiýasynyň wekilleri, umumyň aýdymyzda Türkmenistanyň matymlaryna ýaşly ogramasynyň merkezi geňeşiniň gurnamagyna ählimiz bilelikde gedelenje gaýtdyk. Gedelenjem milliýetçiler gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň içinde ýürüte gurulup bolmaga berilen magtymguly Pragy medeni teýilgä toplum bolup durýar. Bilşimiz ýaly ediyet adamlar, hormatly watandaşlar, bu ýerde diňe bir biziň 60 metrlik akyllar Pragymyzyň ýürüte döredilen ajaýyp heýkelinden daşgary bir näçe ýurdun wekilleriniň, bir näçe milletin ýazgy şahyrlarynyň ýürüte täze gurulup bolmaga berilen esatan heýkelleri ýerleşdirilipdir. Bizim ediyet adamlar bu gününe gedelenişde sizin ähliňizi şu heýkeller dogrusynda doly maglumat bermek bilen şu pursatda öz işimize başlamaga makul öýtmek bolar. Hemmemiz bilelikdir. Mehriban vatandaşlar, hormatly adamlar, ine de tyrlaýşyňyz ýaly häzirki wagtda Köpet dagynyň eteginde ýerleşen ajaýyp howaly, bagly, bakçaly ýürüte göwnüň galkyndyran seýilgäk, ine tyrlaýşyňyz ýaly hem bir näçe ýazgy şahyrlar häzirki wagtda mehmanlarymyzdan özleri siýahat gedelenje etip görler. Bu ýerde bermeli maglumatymy dedi adamlar 24 sany ýazgy şahyryň ýürüte heýkelleri oturdulypdyr. Hersiniň hakda şunun ýaly maglumat berýän, her barada öz bolşy maglumat berýän ajaýyp kitapça ýürüte biziň ähli halkymyzda, ähli mehmanlarymyzda, ähli ýaşlarymyzda elýeter boldy. Elbetde şu kitabyň içindäki maglumatlar bilen tanyşyp bolýar. Şeýlekem bu ýere gelende ähli ýazgy şahyrlara hormat bilen ýüzlenip bolýar. Mehribanlar, şu pursatda gedelenjimizi hersi bilen ýakyndan tanyşyp başlasak, hassa ýerine çörmük edip pikir edýäs. Bu seýilgäh meşhur Ermeni ýazgysy, şahyry Sayat Nowanyň heýkelinden başlap, ýagny dolaýdanmyzda Artyom Saýadyanyň, ýagny edebi lakamy Sayat Nowa bolan ajaýyp şahyrdan başlanýar. Onuň ömür döredijligi baradaýdanmyzda aşky liriki aýdymlar aýtmakda ýeten ustatlyk üçin halk arasyndan oňa aşyk hem diýip at goýupdyrlar. Sayat Nowanyň 200-den gowrak goşgulary biziň güllemize şelli gelip ýetipdir. 1976-njy ýylda onuň ýürüte terjime edilen, ýagny türkmen diline terjime edilen kitaby neşir bolup çykýar. Sayat Nowanyň sözlerine nurana ay, ýokdur taýyň, sataşa ýaly bir näçe aýdymlar häzirki wagtda biziň başlamyz we aýdymçylymyz tarapyndan ýürüte ýerine ýetirilýär. Çünki mehribanlar sorap bilersiňiz ol näkel görnüşde ýerine ýetirilýär diýip. Terjimeden hem daşgary Sayat Nowa şahyr Azerbaýjan diline hem goşgy ýazarlyk sebäpli onuň dili biziň dilimizde elbetde türkmen diline gaty ýakyn bolýar we göni şomanydy. Meselem Sayat Nowa bilbil diýdim, men aglaýyn, aglamasan diýen aýdym. Häzirki wagtda biziň başlamyz tarapyndan ýerine ýetirilýär dedi adamlar. Muman dowam edýär. Johann Wolfgang von Goethe. Bilşimiz ýaly bu ýerde meşhur nemes ýazgysy
dramaturgi, şeýle hem teatr wekiliniň hem şunuň ýaly ajaýyp ýadygärligi dikilipdir. Elbetde bularyň ählisi mehriban adamlar ýöreýte millili zer gahrman arkadamyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan parasatlyk siýasatyny, ýagny medeni diplomatiýasyny, insanperwerlik ýörelgelerini ýene bir ýoly aýdyn suwd edýär. Bir şimdi elbetde Goethe'nyň özi barada aýdanmyzda bir näçe eserler bilen dünýä ýüzüne meşhur esasana Faust adlı dramasy Kelşinli teatrın sahnalarından elbette düşmän ýöreýte halk köpçüligine ýetirilip gelýär. Bu manada adamlar bu ýerdäki ähli heýkeller, ýazgy şahyrlar, beýik halkyň milliligiň, medeniýetiň wekilleri bilen biz elbette wagtymyzyň çäkliligi sebäpli ählisi bilen sizi durup tanıştyryp bilmez. Onuň üçin elbette bu paýtagtymyz Aşgabatyň Köpet dagynyň eteginde ýerleşýän mandaş ýerde däl. Edýät adamlar özüňiz gelip bu ýerde ýöreýte maglumatlar alyp bilersiňiz. Her bir şahyryň, her bir ýazgynyň, her bir şahsiýetiň ýanyna ýadygärligine özüňiz gelip hem hormat edip hem de elbette synlap tomaşa edip bilersiňiz. Eşidin ey insanlar, eşk bir güneşe benzer. Eşki olmayan gönül misali daşa benzer diyen ajaýyp setirleriň awtory bolan tirleşimi diýeli meşhur şahyrymyz diýsegem ýalňyşmasak gerek elbette hem türk hem türkmen şahyry Yunus Emre bolup durýar. Elbette munyň şeýlerek ajaýyp heýkeliniň bu ýerde dikilmegi türkmen we türk milletleriniň arasyndaky midemiz dostluk dogallygyň ýene bir ýoly aýdyn nişany bolmak bilen paýtagtymyzy esasan şu teýilgäki hasy bedä oturan ajaýyp şygar hökmünde, ajaýyp heýkel hökmünde, ýadygärlik hökmünde bu ýerde durmak barlar. Umman döredijiligi bilen özüňiz ýakyndan tanışdyňyz diýip ümid edýän bizem mundan meläge elbetde syýahatyma dowam edýäs. Mehriban adamlar, ediz vatandaşlar, aslında elbette bilişimi diýeli Millili zer gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiziň tagallalarynyň netijesinde şunun ýaly ajaýyp feýilgäkiň gurulmagy, ulanmagy berilmegi we ondan daşgaram diňe bir biziň akyllar şahyrymyz, Günnowaryň beýik akyllar Mahmuly Pragynyň 60 metrlik ajaýyp ýadygärlik heýkelinden daşgaram şunun ýaly ähli milletlerden diýen ýaly 24 sany ýürüýte edebiýatyň görnükli wekilleriniň heýkelleriniň oturdulmagyna çuňur many bar. Aslında bilişimi diýeli bu türkmen diplomatiýasynyň durmuşa geçirilýänliginiň aýdyn mysal hökmünde ýene bir ýol. Ondan daşgaram adamlar, mehriban watandaşlar bilişimi diýeli şu ýazgy şahyrlaryň ählisi Mahmuly Pragynyň diwanyndan, Mahmuly Pragynyň filosofiýasyndan dünýä ýüzüne berjek bolýan täkim parasadyndan özüňe ýadaşdy däl. Çünki şu ýazgy şahyrlaryň ählisinden islen we ünnen zatlary şowurda diýýär adamlar. Ählisi ertire bolan anam ýagty geljek we ýurdun awadanlygy, parahatçylygy. Türkmenistan watanymyzda bolsa, şonuň ýaly ähli mümkinçilikleriniň döredip berilmegi üçin jan edýän elbetde gece gündüz öz zähmetini gaýgyrmaýan milli lider gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza biz şu pursatda ähli ýaşlaryň adyndan köp sagolsuzlyklarymyzy beýan edýäs. Olaryň janlarynyň sag başlarynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň elmidama ruwaşlyklardan ruwaşlyklary weslenmegini tüýsüremizden arzu edýäs.
Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, meniň äderki wagtda söhbetdeşim Altınladyň Napy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talibi, Nesil Gaziatynyň habarçysy Şeýlekem İsmidi Ali, Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atyraty bähleşiginiň çäklerine geçirilen Bekim Paýhawtymany Martym Guly Praga atly bähleşiginiň ýeňjisi Gülnar Geldimradov. Gülnar, bugünkü gününe gedelenişde hoş gördük sizem. Sağ olun. Talipden görüşmemiz bilen bile şu wagty pursatlar paýlaşýanymyzy bildiýsen hoşallamyzy bildirýär. Sağ olun. Dogry aýtjaňyz, gahrman arkadagymyzyň şeýlede arkadagy gahrman serdarmyzyň ýoldaşçylygyny biz ýaşlara her bir budakda öz saýlap alan hünärimiziň eýesi bolmak üçin şeýlede döredüjilik bilen meşgullanmagymyz üçin okumyzdan daşary hem şular ýaly ajaýyp selgäklere gelip şahirlemizin döredüjiligi bilen çikin gyzyklanmak üçin bize mümkinçilikler döredilip berilýär. Bu ýylymyz hem gahrman arkadagymyzyň Bekim Paýhawtymany Martym Guly Praga atly goşgysyny baýda edinip geldi. Bu ýyl akyllar şahirimiz Martym Guly Praga'nyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň bellenjek senesiniň günlerine de şular ýaly ajaýyp Martym Guly Praga selgäkiniň açılıp berilmegi, dünýä akyllarlarynyň hem berde heykeliniň oturdulmagy elbetde biz ýaş döredijileriň hem kalbyna üýtgeşik täsir döredýär. Esasy milli lider gahrman arkadagymyň we hormatly prezidentimiň biz ýaşlary edýän uly anamynyň özi bizim üçin ýokary derejeli bor jogapgarçylyk bolup durýar. Bu narsada şeýle sowal şu ýere gelip 24 saat, ýani beýik Martym Guly Praga'nyň özi bilen 25 tane dünýä ýüzüniň akyllarlary, söz suwatlary ägirtlerin umman hemmesiniň bir ýere jemlenen ýeri da şu ajaýyp ýerler. Ine şu ýere gelip ýekelikde oturup pikirlenseňiz ýa gedelenjiň döwründe size ilham taýdan edýän täsiri barmy? Elbetde. Bular ýagny heykelem bolsa, şolaryň şol akyllarlaryň ruhy bizim ýurdumyza, ýagny Türkmenistan watanymyza edil şu seýilgäke gonan ýaly sebäbi akyllar şahirimiziň daşyna jemlenen dünýä akyllarlarynyň heykeline seredeninde olarda öz döwrüniň poeziýasy, öz döwrüniň eserleri ýanglanyp dur diýsek ýalňyş bolmaz. Dogry ele geçýär. Bunlar şu ajaýyp pursatda äger siz sady günnogaryň beýik akyllary Türkmen ogly we Türkmen şahiri Martym Guly Praga'my baş edýän, ýagny şonu wasp edýän ýörekler fikrlerini okat beren. Bulutlar birleşip zemin üstüne, ýüregini dökönne çümüp hyýala, men seniň dünýäňe rowany bolýan, seni gören ýaly bolýan hamala. Poeziýa gurlaýar seniň dilinde, dinleýän göwnümiň gapysyny açyp, sesiň bar dünýäniň alýan deminni dinlemeklik möhüm özüňden geçip, uly ýürek lazım seni aňlara, aglara duýgulaň doly bolmaly. Hem seniň de göwnleri awlara hak ýoluny saýlan ýoly bolmaly. Alham diýilenne saňa düşünýän, bir saňa düşünýän alham diýilse, neçe kişi seň dünýäňe düşünmän şygyrlaňyz, setirleňi şygyra salyp ýöreýsem, ýer şar çarhyna aýlaýyp dursa, asla saňa barýan ýollar gutarmaz. Türkmeniň adyny Praga diýip, seniň adyň Türkmen diýip tutarlar. Uwanç duýgularyny oýarýan ajaýyp hoşuňyz üçin köp sag bolun. Bundan meýlägem ilkinji nowatda täsirli söhbetleşler üçin köp sag bolýarlar. Beýan edýär, bundan meýlägem görüşiklerimiz odan watanymyzyň goýununa toý ýerleri bolsun. Köp sag bolun, sizlik arzuw edýäs. Şeýle ajaýyp mekan döredip beren gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň daşyna jestleşip, watanymyzyň ösüşleri üçin öz münasip goşandymyzy goşakdymyzy ananýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarsa, il ýurt bähirli alyp barýan işleri hemişe rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolun Gülnar, sizde bundan meýlek işlerine toplanmada usullar arzuw edýär. Sağ olun. Mehriban adamlar, hediýet watandaşlar, ine bugünkü ajaýyp gedelenjimizden size ýetirmek isleýän gyzykly maglumatlarmy, täsirli söhbetleşiklerimiz hem şulardan ibaret. Biz hem elbetde gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýoly milli lider gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag başlarynyň dik tutýan her bir tutumly işlerini gelmedama rowaşlyklara beslenmegini tüýsürmeden arzuw edýär. Hediýet watandaşlar, elbetde biz ähli heykeller bilen maglumat berip ýakyndan tanıştyryp bilmedik bolsak şu pursatda sizden ötünç sorasym gelýär. Ýöne siz özüňiz gelip bu ýerde ýörýte işden deň bolmaz gören göz bilen ýaşaň üçin özüňiz bu ýere gelip siýahatçylyk etseňiz hem ruhlanarsyňyz, hem
alhamlanarsınız hem de täsirlenirsiniz. Bizem elbette innek gepleşiklerimize şerleşiň bilen hoşlaşýar Türkmen portaly web-saytyndan daşlaşmaň we saglyklykda görüşelim.